Gepleýär Azatlyk Radiosy. Türkmenistanyň Daşoguz we Lebap welaýatlarynda suw joşguny emele geldi. Azatlyk Radiosynyň bu welaýatlardaky habarçylarynyň tassyklamagyna görä, muňa Amyderýanyň suwunyň joşup, öz hanasyndan çykmagy sebäp boldy. Dokuzynjy sentýabrda giçlik Daşoguzyň Görogly etrabyna we Lebap welaýatynyň Kerki, Hojambaz, Darganata, şeýle-de Kerkiçe şäherçesine sil geldi. Wakada adam ýitgisiniň bolandygy ýa-da bolmandygy barada häzirlikçe maglumat ýok diýip, howpsuzlyk aladalary sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan ýerli habarçy onunjy sentýabrda gürrüň berdi. Şol bir wagtda habarçy Amyderýanyň iki kenaryndaky ýaşaýyş jaýlaryna we etraplardaky pagta meýdanlaryna uly zyýan ýetendigini hem belledi. Habarçynyň sözlerine görä, häzirki wagt ýerli häkimiýetler bu maglumaty köpçülikleýin habar beriş serişdelerine syzdyrmajak bolup, elinde baryny edýärler. Gynansakda, tebigy betbagtçylykdan ejir çeken ýaşaýjylara ýardam berilmegi ilkinji mesele däl ýaly bolup görünýär. Ýerli häkimiýetler tarapyndan ýaşaýjylara kömek edilendigini häzirlikçe eşitmedim diýip, habarçy aýtdy. Türkmenistanyň Türkmen döwlet habarlar agentliginiň we Türkmenistan Altyn asyr neşiriniň web saýtlarynda ýurduň Daşoguz we Lebap welaýatlarynda suw joşgunynyň bolandygy barada häzirlikçe habar ýa-da maglumat göze ilmeýär. Şeýle-de Azatlyk Radiosy bu tebigy hadysa barada Lebap we Daşoguz welaýat häkimliklerinden hem häzirlikçe kommentariý alyp bilmedi. Ýatlasak, bu ýyl mart aýynyň ikinji ýarymyndan bäri Türkmenistanyň dürli künjeklerine, hususan-da Aşgabat şäherine we Balkan, Ahal we Mary welaýatlaryna ençeme gezek güýçli sil geldi. Şonda güýçli we çabgaly ýagyşlar welaýatlaryň ençeme obadyr etrabyna we Aşgabat şäherine sil suwlarynyň gelmegine sebäp bolup, Munuň netijesinde köçelere, ýaşaýyş jaýlaryna, ýerzeminlere we ekerançylyk meýdanlaryna zyýan ýetdi. Türkmenistanyň häkimiýetleri we döwlet eýeçiligindäki media serişdeleri tebigy hadysalar we ilatyň çeken zyýany barada habar bermeýärler. Şeýle-de olar ilaty ýurtda bolmagy mümkin howp-hatarlar ýa-da tebigy hadysalar barada hem köplenç habarly etmeýärler.